Hemmeňe salam dostlar, gowma daýlaňyz janyňyz sagmy tamany okaýşap gördüňizmi? Biziň bugünkü çekýän videomuz näme bardy diýip sorajak bolsaňyz, Ukrainadan bärik geljek taripler barada. Inni şumat ýanymda Arslan aga we Kerim var. Şular ikisem Ukrainadan geldi. Kerim başga ýoldan geldi, Arslan aga başga ýoldan geldi. Şoň üçin men bu çekjek videomda Lvovdan geldiňiz tamam. Lvovdan bärik geljek talipler üçin hani nira barmaly, näme gilletmeli, näme goýmaly, şu zatlar barada we men bärde şumat bir hostel, şu hostel am gorkaday. Olanlar şumat öňünden çykdyk, garşyladyk, kadrını şu hostele ýerleşdirdik. Beraber hostel nirede näkilleki adresi, telefon nomerini hemme zadyn men size ýazjak. Bärik gelmeňiz üçin, ýagny siz aňyrdan bärik geleňizde men şu videoň aşagyna bellek geçer, men adresi, telefon nomerini ilk bilen gelmediňizden öňürtü bärik hostele jaň edin, ştaýyk bizi geljek bolat ýeriňiz bam diýip soraň. Yani bäriň bakasy günlük bakasy $9-10. Yani Polşanyň puluna aýtsam günlük 35 zlot bolýar. Iň arzan ştaýy we häzir men size hosteliň içinde anlam görkezjek näkillerek ýerlerini we iň esasatlaryň biri häzir nälik gelişlerini aňsat ýollardan ýepdir. Arslan aga Kerimine 3 günden näre ýatman, ýani bu kyn ýollardan gelipdir. Kerimjan. Ondan şoň üçin size Arslan agaň yolunu hemen Arslan aga aňsat ýollar tarapdan gurrun berer häzir size we şunu aýdyn. Bana gelýän jaňlar zatlary köp ýazýanlarym köp, şoň üçin men köpüsine men ýetişip bilemok jogap berip, şoň üçin bärik geçeňizde şu adresy özüňiz arkaň geliberiň. Ine başgadan türkmenler zatlar geler ştaýyk bir bärik jaň edeňizdäki içindäki oturýanyň özü ortaça bilýär. Ortaça gepleşip bilersiňiz özüňiz. Bäri nerede diýip sorajak bolsaňyz Warşawa sentrdan 15-20 kilometre ýalyk uzaklykda. Şoň üçin o tarapynydan gyzyklanýanlar bagda Warşawa sentriň içinde men gözläp narmanly bir hostel tapmadym. Bular sizden orta gelenler var, olar ham ýerleşdiremde. Ýam sentrdaky köp hosteller doly gelenler. Şoň üçin narmanly, arzan, iň narmanly şol. Arslan aga nägillekden şolatlar barda görüň beramdan. Hemme assalamu alaykum. Gyzkaça ýoly Ukrainaň Lviv şäherinde. Lvivden geldim, doğru mu? Lvivden. Sen ödün Lviv dedim? Lviv dedim. Öz maşynyny aýtganlar amma, ýolda aýtganlar amma, her gil ýolunu aýtganlar. Iň ýöne amatly ýoly Lvivde Strisky 109. Strisky 109 bolýar. Näme adres mi? Avtovokzal var. Lvivde. Lvivde. Şu avtovokzaldaky awtobuslara minip gaýsaň iň amatly. Bakasy näçe awtobus bilet bakasy? Şu wagtky Ukrainaň pulundan 220 grivin bolýar. 220 grivin. Başlan 2200 grivin. 2200 bolýar? Dollarda 60'dan ýokarda. $70 bir garantiýa bolýar, $70. Lvivdäki şu avtostiýan kowalýady doğrudan. Bu avtovokzal. Bilet her gün tatyp durmy? Näme tatyp yok, ýöne şansy demek görmeli. Bizde dediň ýok diýdiler. Şansymyz 2 saat çykdy. Ertirkiler hemme satyp duruşmak doğrudan. Tatyp dur, şu taýda çykymdy. Birden hem çykymdy. Ýöne deňek köp şu taýdan gaýtmak men üçin iň amatly. Lvivden şu granitsa näçe kilometr? Tahmin bilen 130 kilometr. Bizim gaýdan granitinde 130 bärik ýakyn ýöne aňardan gaýtýarlar. Bilen aýtyp granitda bilýärmi? Toşna men Krakowiec. Krakowiec. Beýik. Ýene bir gowy tarapy awtobus gaýsam, ýani öz maşyndan has amatly tarapy hiç probkada durmýar. Gönüň aýtdy, sebäbi içinde çağalary aýağı maşgala bolan üçin, şolar üçin esas niýetlenip gönüp geçirilýär. Ýöne şonu da biz 8 saat 20 minut ýaly granitsada durduk. Ýani onu men size aýdym. Ondan bärde ýani Polşa halkynyň öz ilatlary, zatlary, ýani biz ýa nemelere emergency'de kömek edýän eken. O ne diýerler? Ýol we injeksiýa tap berýärler. Hatta şu awtobuslaryň çykmaýan peçadym şoň üçin basýarlar. Ýene bir ýagdaý şu taýymda sen legalny bolup, nelegalny bolup geçirip otur şu wagt. Öz gözüm bilen gördüm. Arabam geçti, hindem geçti, nägram geçti, bilen geçdik. Hemmesini geçirip otur şu taýy. Sen sorapdyryň bu taýda wizaň barmy ýokmy? Ýani bar bolsa o sen üçin bilýärsin. Näme çykatlaryň şularına bar. Agam, indi ferediňni, ýani Arslan aga aýtdy, awtobusda gaýtmalydy we öz maşynyna gaýtjaklar, amma motorda gaýtjak bolýarlar, amma indi şunday diýim size, gaýdaňyzda köp many suratda awtobusda gaýdym. Eger
peşkom gelecekler bolsa. Doğrudan. Avtobus. Avtobusda gaýdym. Näme üçin diýseniz, siz häzir öz maşynynızda gaýtdyňyz, öz maşynmalar maşyny gaýdyp bilerler. O problemi de ýöne avtobusda gaýdyňyzda öňe polisiýalar düşüp Propkodan duramok, doğru değil mi? Gönümer geçiyor. Biram şol adamlary neme diýerler? Aňrek. Näde gün avtobusyny reski geçirýärler. Näçe çarp bolsa şonçuda geçirýärler adamlary. Ken kösenaklar. No. Yani şonu da aýda ötün bir şonu ýa-da bolanda 8 saat durdyk şu taýda. 8 saat. Granitsa baramyzda. Iş ýapdy etdiňmi? Yok, avtobusdan çykan hemme adam gowy. Yaşady kösenaklar geçirdi. Hiç çilek geldi. Düşündüm. Onu gaýtjaklar hökmani suratda avtobus bilen gaýtsynlar. Hökmani suratda şo maslahaty berýärsiz. Inni Granitsadan ýank aýtşaly geçýärler. Inni näme aýdaly? Kerim ine başga ýollardan gelen Kerim sen nira bardyň? Haýdy şäherden geldiň? Şo zatlar barda kösenşikler nälik boldy? Agama kösenmän gelipdir. Assalamu alaykum. Nälikem? Haýdy şäherde okuyadym sen? Ben Kiýewde okuyadym. Aha. Haçan gaýtdyň Kiýewden bäri? Kiýewden uruş başlanan güni gaýdyldy. 24-nji fevral, 25-nji fevralda gaýdyldy. Aha. Lwowa geldik. Nälik geldin bäri? Poýza gaýtdyň. Lwowa muda kelýärler. Poýda pul төлenen. Şu wagtky ýagdaýda, şu uruş gidip duran ýagdaýynda hemme kişini muda kelýärler. Uberiş sipa kömege diýerler de adamlara. Ondan soň Lwowdan düşen ýerinden ýa-da bir şu amyň aýdşýaly eger adresyny aýtdy, şo taýak baryp avtowagzallyk bir ýeri bar, şo taýda baryp şansyňa deňep görýäňiz. Eger de şansyňa da bilet baý bolsa, pogulukmaýan bolsaňyz, egerde pogulukmaýan bolsaňyz, erte ýerine garaşjak diýseňiz, bilet tapylýar şo taýda. Şoňa tapylýar. Ýöne men avtowagzala gelmedim. Men Jeze wagzala poýdly geldim Kiýewden. Ondan soň öz dost oğlumla gittim, orada yattım, deyinci malım, ondan sonra takside beni akittiler. Ondan propka 32-35 kilometre galınına Granitsa, ben özüm düştüm maşinden. Sebebi maşinnak oturanlar 2-3 sutka maşinne oturup oçuruverliyorlar şu taýda. Şoň üçin men özüm pişkom gaýtdym şu taýda. Näçe kilometre ýürüdin? 32 kilometre geçtim pişkom. Her 3-4-5 kilometreden nahar verýärler, suw verýärler, hemme taraplaryny terejýärler, kömek edýärler Ukraina aýatlary. Şo kim bolsaň sen? Haýdy ýurtdan bolsaň kömek edýärler. Granitsa barýan, uje maşinlar atzelne bir ýerde oçuruwa, pişkom bilen atzelne bir ýerde oçuruwa. Ýöne o taýda oçur ummatsyz 2-3 sutka daşa durup durýarlar hakykatdan. Azık kötenýärler, azık peşkom baranlar kötenýärler. He, soğukta durýarlar daşary, soğuk. Sen näçe wagt durdun? Men şansyma özdökler bardy, şolara goşulyp gitdim. 2 santrykdan bolandy üçin, şolara goşulyp geçdim şansyma. Aslında iň soňky durmaldym. O saat 2 sutka ýene men ýatmadym, durmaldym men şurada. Peşkom barsaň onda palibom edil şunlarda 2 sutka garaşylýar, doğru değil mi? Palibomda garaşylýar. 45 milyon halk gaýda otyr şuma. Hem Ukraina öz ilaty gaýda otyr şurada. Krakowiec diýip bir pograniçny mesda bar şurada. Ukraina Polşa aralykda Krakowiec diýip. Şuradan gaýdyp bilýäňiz. Eger ýok, sabr edip Lwowda garaşjak bolsaňyz şu agamyň aýdşýar edil avtowagzaldan özüňize bilet al 2200 reýin Ukrainaň pulundan 2200 reýin. Yani 70-75 dollar. Gün şol Lwowdan avtowagzaldan Warşawaň avtowagzalaryna äkelýär. Yine bir ýolu bar, diňe Warşawada başga şäherlere gaýdan ýetmeden biletden bahalary ardanraak bolup bilýär. Polşaň maňa ýeri bolsa tapawdy ýok. Polşaň bilen düşüp bilsem bilýän, ýa sonýalýan Kriba bolsa ýa başga Latviýa, Litwiýa o taraplara da geçirtdirýär şeýleler hemmesi. Feridin men näme sorajak bolan sizden? Inni siz geldiňiz ha, peşkom gelseň onda palibom 2 gün garaşdyrýarlar şo taýda, dogrymy? Bu netiwer bolan üçin arada kılıp sen şu turjak gaýtdyň. Türkmençe dikler. Herede başyň çaramalla. Ey bola tamam zedat geldim o. Yani ona men pikirimçe iň dogry ýolu avtobus, çünkü avtobusda gaýdanlaryň arasyny hiç elek türkmen görmäsiňiz. Siz köpçü bilen onda. Doğru. Kardeşim. Awa, ýanlak dowatolanda. Inni Ferit sen ýörek geçdiň ha? Ýörek geçeňde nemeler boldy? Pasportyna peçat basyldy. Ýörek geçemde birinji Ukraina postundan geçýän, olar taňa pasportyny görýär, postdan sorýarlar. Eger postdan baý bolsa,
şantına. Oy, eğer yok olsa da geçiriyorlar, yani kapat ediyorlar. Посвідка, що временне вид на жительство в Україні. Временне kimlik oluyor da. Временне що da den legalni gidip duruyor. Açık değer. Yani şu durumda, şu uç durumda eğer pasportun kopyası olsa da pasport değil, pasportun eğer kopyası ya doğru olsa da geçip dururlar. Sonra noktalar den nereden den neme den nere deyip şu durumda. Sen ondan geçip gidecekte var 200 metre yol yürüyen olayın. Polşan granicy. O tayaklardan yeni pasportna adyalı barıp teni pasportun barlayalar girdi deyip peşa duruyorlar. Indi şu tayda bir aday dayna men köp oğlanlar men şun yüzden diýmekden geljek oğlanlar şu tayda hökmani suratda pasportuňyzy kontrol etdirin. Sebäp diýsen köp oğlanlar maňa jaň etdiler şuma pelwan ya pasportumda diýip giriş peçadım ýok. Köp oğlanlar pasportuna peçat basman şeýle geçirip koyurupdurlar. Şonu hökmani suratdaňyzda pasportuňyz berende altyňyza gaýtjak bolsaňyz eliňizde paýlap çykanna şonu tereden sebäp diýseňiz siz bärik geliňizde giriş peçatyňyz bolmaly. Bolmasa soň özüňiz üçin problem bolar. Şoň üçin otany ünsüreň. Ondan soň näle boldy Kerim? Ondan soň geçtik. Ondan soň şu avtobuslar var, yürüýüt avtobuslar durýar. Ondan soň Polşa şol yürüýüt över şu bejensler üçin şu kömek edýän avtobuslar getirýär bir ýere, bir zdaniýanyň içine taýyp şotada iýiş berýär, nahar berýär, yatak çay berýär, bagtlaýyn. Ondan kim gitjek, nire gitjek, şotadan raspredilýär, uradýarlar. Nire? Germaniýamy? Granitsadan Polşa peçat bastyrdyň ha? Avtobuslar ýörýän, avtobuslar. Avtobusda, şu avtobusdan Polşa hökümetiniň öz burnan çadırlarına gitdiler, doğrumu? Ha, yok men çadıra gitjek geldiň onda başga ýere gidip bilýär, doğrumu? Yok, emmetin şota ýükleýärler, şu äkelýärler şota. Ha, şu emme çıkanları. Çıkırlar, gün pasportdan gitjäň ama avtobuslar durur. Уже военлар dur, avtomatlar, mesela pat kontrolüm. Geçirýärler, gün mündürýärler emmek için. Avtobuslar ýa onu aňarda raspredilýär. Kimden izinden geljek bolsa Polşada tanışlaňyz, dogonnňyz, garyndaşlaňyz. Eger bar bolsa, şolara jaň edip bilertiňiz, şota nomerem berýärler. Eger nomer satyn aljak, eger nomerlardan bolýar, iýişgän berýärler, suw, çörek, çay, hemme berýärler, garşylaýarlar. Ondan soň öýdüňiziň başynyň çärende, ondan soň öýdüňizi wada bilýär. Tereden sen şu tak bardyň, sen maşynada adyň ýok. Sen nähillik ýagdaýda gaýtdyň, bärik geçdiň. Ende şu taýda sen maşynyň ýok, sen öňden çykanyň ýok. Ýok, Belarusyň, Ukrainaň, Polşaň adamlar gelýär, kömegi maşyny papuçyk gelýär, her hili dek geçýär şu taýyk girýärler, daýýarlar, şuňa plan ýer, Warşawa var ýa plan ýer, plan ýer, gitjäňiz alty ýolu alyp gidibilýär, alyp gidip kömek edýärler. Hawa düşündüm. Onda şu benzin pulundan goýdum. Daýan hakykatyn doğru aýtmalar, anlamalar. Oğlanlar gelip derdi, şonýaly geçip gelip işleyecek bolmam. Menden size maslahat ullakan täze size onnaş surok berilýär, çykmaňyz. Soň deport edýärler, soň türmäge atýarlar diýip eşitdim men öldüm. Leşne. Mena edil türmäge atýar diýip eşitdim, men aýtdylar. Yo, eger onnaş şunun içine çykmaly diýip eşitdim, şonu hakyky diýersin. Doğru değil mi? Bravo, benim yok. Men bunu nemeden idarlayan şu tekestinle. Berdaki Warşawadaky Türkleriň konsulosluğu berdi. Şoňa saytyna şolan Instagram sahypasy var. Men onu Instagram storyamda paýlaşýan. Şo taýda ýazylygy dur. 10 ýaşynyň içinden çykyn diýär. Şolan Türkleriň adwokatlaryň men idarlayan Polşadaky şolaňam hemme 10 ýaşynyň içine çykmaly. Berde siz bilemok ýani 1 aýlyk wiza berdiler diýýärler. Bir aýlyk möhletim var. Ağam pasportyň ýanynda-my? Çykartana birmi? Peçat, birmi urlan peçat çykartana. Şonu siz bäri men bilemok, otaýny bäri gelip iş tapmana men kömek edip bilemok, hiççilik ýagdaýda ýa dokument düzetmana men kömek edip bilemok. Men elimden gelýän kömek şu taýyk gelseňiz, ine şu taýyk var, bu taýyk var, ondan soň Warşawa gelseňiz. Ha, juda kyn ýagdaýda bolsaňyz, bilmedik ýagdaýyňyzda maňa jaň edin. Ine 28 02 2022 indi bu näme diýip düşünipdirler bilýärmi? Bunu şun izinlerden bir knowledge şu an. Bizimkiler näme diýip pikir edipdirler. Ikinci ayın 28'ine girdim ha. Üçüncü ayın 22'sine çenden wagtym ma diýen pikirler wa bulan. Şu pikirde bolmaň adamlar. Hani bu izinnaky knowledge geler sana gel.
neme bu idinnak nolçum neme manisi bile bu kadar şu nemelen geçen bir kabinet numerini ya da olmasa bir veyenning dadım öz nemet bolyandıra numerdan bolyandıra basyan şonyalak bir zatdır yani sizinki dine giriş peçat size bir aylık dip zat yok şon yanlış ker düşündünüz men gördüm şonu berk gelengizde dişim yalakay Varşava minengizde ondan arsın men görün şonyalak edin Liboy bir tren istasyonuna barın Liboy bir tren yani poy şotak barsanız Ukrayna'da kartının işleye biletlen bakası o diyenken gımmat değil. Men yalnız bilişime göre bir $20 kan gımmat değil mi ka diyecek bolyan. Bar maksimum $30 şu Varşava gelen çanır. Varşava gelengide nerede düştüm kam to gönmen Varşava sentralny vokzal dip alın. Yine oraya dikkaten sentralny vokzal. Şu tak gelengizden sonra İdil Gapy'ın önüne Ukrayna'dan gelenden kemmeňiz bilýäňiz Bolt taksi çağırıp bilersiniz, gördünüz. Juda edip bilmedik ýagdaýyňyzda maňa jaň etseňiz, men sizi şo taýdan alyp, ine şu görýän hosteliňizde men getirip bilýän sizi. Ne hazır men bäl hosteliňe men gaýçyma adresini zan ýazjak. O hostel bilen muňam arasy näçe ýanka 10-20 kilometr boljak bolsa, tutýan pulam bir taksida gaýtdym diýeňizde näçe $20-30 da tutarym ka. O şu bir aykan o diýene plan çamat diýjek gaýany $20 da tutar. $4 gelýän bolsa, o ýanyňda $4 şu 4-üňde dem şol bir baha bolýar. Yani şonýala ki men size diýjek zatlam. Berk gelengizden sonra menden iş kömegini edip bilemok. Çünkü men siz Ukrayna'dan gelen için siz berde işe almaýarlar. Hiççilek ýagdaýda. Sebäp diýseňiz sizin eliňizde wizaňyz ýok. Egerde başga hani şumatki çıkan kararlara ora şeýle men bilemok. Mundan sonrasyny täze karar da çyk eýle beýle dat bolsa, onu özüňiz iş tap bilýän bolsa, okuwy zady girip galjak diýäňizde, bajarsy özüňiz bilýän. Men ýalňyş maglumat bermek islamok. Men kanuny ora diýän. Onu şun soň siz çykmaly. Ondan soňra ne başka näme var aýtmadyk zadymyz? Başka? Ha, avtobusda da gaýdyp bilersiňiz. Ona maýdaýynmy? Avtobusda gaýdyp bilersiňiz. Geleňizde şu sim kart emesini derdetmesinler, olam besplatny. Ha, o sim kart adam alyp biler. Sim kart aljak bolsaňyz play diýip bir nomer bar, şonu alan, men şonu maslahat berän sebäp diýsen, gönmen reski registrasiýadan açylýar dara şol. Şol reski açylýar beýlek Orange statba, olar neme? Tamam mobaýly, olar giýjirek açylýarlar. Men pikirimçe play bolsa has go, olar diýip pikir edýän üçin. Ya men diýjek zatdan şonýala ki, innader men size berk gelengide nägilek hosteliň içinde galjaňyz, men şo zatlaram görkezjek, geliň onda men hosteli görkedeýin. Ondan soňra galan zatlaryny özüňiz ne tip bolsa edersiňiz diýip diýýär. Gel onda. Gel abi. Näçe kod? Näder oğlandan ne? Onda. Ya maskala olup gelecekler vardır. Onları düşünüyorum var. Bäri şu hostelin dadi. Hatta şu telefon numerde adam näme kod var. Ha bu internet wifi. Bolly gel. Şu näme diýerim mene orça bilemok. Yani orça düşünýärler. Ha iki wok galjak bolar. Edem gel. Berde galjak boldymy? Näme? Datlarym var. Eğer başka olup kalacak bolsaňyz, ya da onda 4 bolup kalacak bolsaňyz, şonuňa mümkinçilikler bar şu taýda. Indi men hadi oğlumlara 30 ýaş bolupdym, detleşdik. Indi hadi oğlum okul görmedeýin. Indi şunýala Telefon nerede? ýatjak ýerimiz, indi issaşak, şular günlük 30 ýaş bolupdym. Ondan sonra ne banýasyny ham görkedeýin size. Banyası derdi tuvalet. Ne tuvalet bolýar? Banyası hamam orada. Banyası birinji tarzda bolýar. Banyası minus 1'de bolýar. Minus 1'de. Yani nemeler ama maşgala olup boljak bolsaňyz, olanma maşgala olup bolýanlar ham günlük 50 zlotdan diýdimi? 42 kişi boljak bolsaň dedi, iki adama adam başyna 45'den düşýär. Adam baş 45'den. 90'a düşýär. Awa. Adam baş 45'de bolýar. Adam baş 45. Ha, 2 bolup boljak bolsaňyz onda bir komnatda 2 hem bolup bilýär, olaň bakady 45 zlotdan. 45 zlotdan $10-11 ýalyk bolýar-da.
Şunu men aýdyn. Soň bunu gelmäkäňiz hökmani suratda jaň edip soran ýeriňiz barmy diýip rezerwasiýon edip bilersiňiz. Ýa-da bolmasa booking skачать edip bookingden hem edip bilersiňiz. Ýa-da şuna ýalňyş düşünmesin hem 40 gün adam maşy $10 hakdy ýa-ni ha. Kawr nime men haterlanmada aşakda nädäler pelwan alyamka $10 hakdy ýa-ni. Ondan Last yok olacak. Nereye yani stayda aşakta? Men alyam men ýetçilek ýa-da pul alyamok onam aýdyn Ona pul vereniz de malay bana kayıpta. Alya kılımdan. Ben başka da gelen oğlanlar var. Men her gün elimden geldiği için men kömekmene çalışacağım. Eğer de men cevap verip yetişmesem mantığında onu demet bilersiniz, görürüz. Adresin değil mi? O baratman bu çok şurada. Kodu var ya. Sen o ne yapmak istersin? Wi-Fi. Wi-Fi patron yok. Beri var o Lubelski'de adresi zaten doğru koyacak, yemeğe almayacak mı? Amına şart dükkanı. Minus burada da o. Ben şunu aç korkudum hadi. Yok yapıptır. Ya yine komut değil, korkudum gelin yine. Maskalı da top gelecek porta. İki adamlık. Ha 2 adamlık. Oo. Şunu yala ki şekerden adacık uzak yönü 10 diyelim uzakta yönü. Ne geçelim nemeler dağıtlar. Avtobusa dağıtlar gidip dur şekere. Yakın. Да, магазин да gerek bu da kim adam yakın şu dağıtlar. Dostavka da iş ya. Dostavka da iş ya. İşte gelen çok ne var kodayı normal ki ne kadar dağıtlar da alıp pişirdiği bile yani. O naharine iyi bilsem. Bu hafta naharine yer var. Aa. Ne naharine yani. Buraya tavsiz. Biraz da bisiklet. Şimdi gel ne men var kodayı ne var ya da korkarım. Git bir yere. Duş nerede? Duş yok. Çek tarafta olmuyor. Şurada mı? Aa. Şimdi belki Yok adam yok şuma. Yine duşlarım şunu yalak. Son gelecek yerinizde ödümüz görün diyenleri. Veriyorum. Paltinsa veriyorlar mı? Ha. Veriyor kim paltinsa? O palaçense var veriyorlar. Slovesi var. Prostin padacanlık veriyorlar. Men elimden gelen konuklar şunu yalak. Dağıtlarını film için çektik. Verdiğin son oturulan yerde başka da vermem bu kadar yeni de dışarıda aydarlar mı? Şunu yalak ki doktorda onlar. Men elimden gelen zatlar şular. Yani galan zadınam özümüz dosyarlarla tanış bilişiniz varsa özümüz bilýäňiz. Arslan ağa aytjak ama başka. Men aytjak yok. Men aytjak biz şu yakın. Karatkı yasını. Singal Şu adres. avtobus. Avtobusun nemeden gaýdan ama avtobus Lviv. Stilski 109. Vallahi. Adresem orkadalar. Adres hem. Eyo men adres, doğru adres men aşağıda yazacağım hadir. O zatlar men sadece onu. Ondan şunu yala ki galanam Allah kuvvet versin hemmeňize. Her kim şu kıyın günlerde kimin başına geleceği belli de. Şoň üçin her kim gayret edip bir elinden gelen kömegi etsinler. Edýänleriň hemmesinden Allah razı bolsun. Hiççilek ýagdaýda gorkmaň. Men nira wararkam, näme çekinerim kam diýen ýalyk bir paniklama etmäň hiççilek ýagdaýda. Gün şu yan kaçmal Warşawa sentral wagzala gelin. Şu adresi yazacak, şu adresi dedim gelin. Men hemme zatlar açyklamada ýazyp geçsek hemme zatlary. Diňe şutak gelseňiz bolýa. Yani hiççilek üç köşk bir eyle beyle zat yok. Ýadyr men Ukrainadan Aňyrdan çykýaňam, nira wararkam, o taýdan soň näme ederkam diýalar ki, bir sürü düşünceler bolmasyn, näme kellelerine pikirleri paniklamasynlar. Araşdyrýarlar, gänesini garmy soň. Tawa. Iýe işine çenem berýärler o. Geçildi oldu da. Onna dostlar, Allah warasyn, meni hyzmat bolsa, men berde, men edýän zatda meni gördüňiz, ödüňiz. Şunu ýalak elimden geldiçek, näme motor etjek bolýan. Köp sag bolamanna. Awarlaşar da. Telem, awarlaşar.